Goýun tutduryň indi. Hawa. Baýragy 5 million. Gel Sanjar Palwan. Gel Noriş Palwan. 13 million bir öküz boldy ikisiniň baýragy. Daway Nuriş Palwan. Çykyňlar ikiňiz. Daway çyk Sanjar Palwan. Ana adamlar göreş. Ana baýrak. Tutuňlar ikiňem. Batyra näme dese coşudy. 150 metre ýykylyş tomaşa berseňizler. 3 milyon menden Kemal Palwan. 3 milyon sizde, 10 milyon bir öküz mende, 5 milyonum mende. Bayraklar elde. Pencere kılıçlarının lakaları vurgular koşar oluşanlarım. Paralar şulardan soň bir gullukdan pata aljak diýýär ýaňky. Batyr aga, şu göreş tutdun tutan adam bolsa orta gelýär, karran bolsa orta gelýär. Aýlym çagyran hemmäňizem. 41 yarım oldu. Beleşiklerim gelýär. Işik- 2 milyon oldu şuranka. Şaka. Adamlar bula öz Nuriş palwanymyz dostum. Bulam Sanjar palwan Gurduň baş palwany. Iksem iki etrabyň baş palwany, özlerem ýaş palwanda. Alyat bolsa ýene başla. Birinji tabyň biten palwanlary. E kuşun İkisinin bayrağı 13 milyon bir ullakan öküz oldu. Bu tavuk değil. Bu tavuğun en küçük senti yani. 2 milyon oldu şaka. 2 milyon. Ahmet ağa siz kime qaratısınız? Şunu ikisi qarağında. Bu da adamı bana şu şu ullakan paralar tutuyor. Hem şu tavuğu tutacak paralar. Ağaçtan koyuyoruz tavukta yine de. Ahmet ağa yakınrak durup, bular ağacı kulağım kırrak durup, karşı görse işitmiyor. Bunda döwler ýa zat bar ýaşlar. Yere düştü koy başlıyor. Yanında durup, Nefes al, Mehmet tam. Vefa yalnız Yere düştü koy. Ha? Sorun yok.